Adamlar taşakta Şakir gelýär. Stakanlarım men baýazygymdan habarlar bar öýden hemmesi öldür nirokluya. Ey tekne Şakir, sen yine gidip barýakan men zyana goýdun. Mesele däle men hemmen tölärim. Pohuň tölärdin. Gerek bolsa ikisi de tölärim. Hatta şeýle pikir edýän. Şu dukan satyn alyp, içindäkilerim koop, şolaň arasyna bir samsygam gerek bolsa onam goşup kook göýersem näli borka. Halipa plany mı ho şu edeni hök ban eder bu pul käni ýetdim şeýlämi taşakda Şakir. Hawa dogry aýdýar. Men agamdan miras kalan 15 milyon dolar alıp ondan gelecek. Ondan soň ýeken hemmeňiz bilen görüşärn. Borany mena ýöredim sag bol. Ey sen halis ýürege düşdüň la ýok. Alad etme hisady. Hemme zady men adyma ýazygy bardyny özüm tölärin. Hiç il problemi bolmaz. Arkaýyn bolay. Vah ey. Buçuk diýse. İstanbul'a gidecek yolcular howluň awtobus ýörýänler. Mustafa bollum ýörelimi? Hawa agam ýörebereli. Dorsana Mustafa nire gidip barýan men unutdum ho. Nire barýaňyz garaşyň maňa. Haýarlar Rütüwa Şakir gelýändir. Bä şeý diýsene işime gaýtdy diýsen onda. Inne bir sagaman rassam ola var bilsekdi. Hani bol Şakir getir berik çemedany. Okluýadyň awtobusa derro. Bol hani bol ýerden sana. Ho men o. Çekme ho. Çalt dol. Görep barýar abi. Näme sana böko. Aýtda näme? Nädip dursaň aý bolsana ha. Menüp bilenmek. Menersiň. Ämi çün düşdüň Mustafa işi taşajak bolýarmy ýa? Men näme saň awtobusa kelläme artma da bol çal. Gaharlanmasana, şoň üçin suw ökürler min jok awtobusa. Be. Duran awtobusa minmek nähili aňtady eken görýärmi? Oho, agam näil gowmaýadylaň üçer mal gara çagy çuga. Maňa täre Şakir, ýeriň geçip otur adam şekilli. İstanbul'a warsagyman baralyp bitiramak aş awtobus. Bu awtobuda maljak şoförüň kowjagyn tek görersiňiz. Salam, gowmsyňyz? Salam gowmy? Tura şläpaň üstünden çaltyrak. Sen kimmi? Menem İstanbul'a agamyň mirasyny almaga barýan. Adamlar. Meninni mundan meýlek millioner içiňiz rahat bolsun. Sen bir zada içiňi typdyr. Puluň ýokmy? Eşdäňmi? İstanbul'a baranmagyň näçe pul gerek bolsa menden alyp bilersiň, men bererim. Al hyýar. Hyýar ýetiň gelýärmi? Çeka uçuny burnuňa aşanan. Ay ýetiň gelmedimi? Hayır şu bedreni.
Halet etme, men ayıryan, iyilşip duruydan, iki cımıt. Soğutluk katın bar gitti de. İnne seni iyi demem doymayan seknen iri. Gelme bari, gelme. Sen için erot dolar, gelme. İyisen ayttı sen. Getirmen edirame, getir diyen men sana ho. Getir. Getir be. Nirde şo ten miri, nirde wagtyny önüň men çeýnejekle, nirde diýen. Arka kapydan gaçyp gidipdir. Gow olayıp duray, tagyşykda Şakirden halat bolduk. Ýörünni gideli. Awtowyň näme günäsi bar agam? Saňa tagyşykda Şakir duşdy. Onuň baran ýerinden hiç ile gowluga garaşma men saňa aýdyn. Asal berde diýsene sen men çemodanyň işini örtdiňi. Aýryl how ýakadan. Çemodany ýemşerdip taşlapdyň. Of, gowy däýipdirna ýa. Inni sen agdaň ýüdüň pozmadam hatawym der. Onna uryan aydan adan nite. Bu ne may? Halipa sen mun berk takla men adyryp kömek alyp gelýän bolýam. Garany. Men şunu al. Men muny al. Alan şunu. Men sebäpli işden çykyp barýan. Bizar bolum sizi gowlap, halis bolum näy ho. Alyňyna, nämeseň şonu edeň sag bol. Menem gideýän. Bäy, aýýal bolup nirden çykdyň ay. Inni seni men elimden kim halat ederke? Gaçarata para ýeriň alan näler? Inni men sen it ýaly çeýnetemem adyr. Bol gaçdany menden, bol. Kömek ediň maňa, garp bolýan. Garp bolýan ýa. Kömek ediň maňa. Halat ediň. Halat ediň. Totjony. Kömek et. Halat et. Öwräňden ýaňa tuwam daşa çawdy. Meni bagyşla, sen gowy adam ekeniň. Men sen arkaňdan iş etdim. Sen daýyňdan bilerikde sen goýuň azyk golluga. Goýu gazmak gowdat belki suw çykar.